Körpüler üçin bagtyar durmuşyň üçin edilmegi, olaryň zekinlerini we ukyplarını açyk görkezmek üçin ähli terror şertlerini döredilmegi bilen baglanşyk meseleler hormatly prezidentimiň üns merkezinde saklanýar. Häzir günlerde ähli amatlyklar bilen üçin edilen merkezler dostlugyň mekanyny öwürlýär. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan meýilnama esasynda geçirilýän çäreler täsirligi bilen tapawutlanýar. Aşgabatyň günorta künjegindäki köpet dagyň gözel ýerlerindäki we Hazaryň kenaryndaky awada milli syýahatçylyk zowlugyndaky şeýlede yurdumyzyň ähli sevitlerinäki çağalar sagaldaş merkezlerine ýeşer talaba laýyk barýar. Çağalyň gowna jaýda almaklary we wagtlaryny peýdäli geçirmekler üçin niýetlenen çağalar sagaldaş merkezleri ösüp barýan ýaş nesliň fäzleşikli terbiýelenmegine möhüm urna elýär. Çünki çağalyň bagtyar durmuşy olary diýişli derejede bilim bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugry bolup durýar. Diýinçaliş mövsüminde geçirilýän çärelere bilim, içeri işler, medeniýet, sağlyk uğraş we derman senagaty ministrlikleri, bedenteri we sport baradaky döwlet komiteti bilen birlikde jemgyýetçilik guramalary işçen gatnaşýarlar. Çağalyň şadiýan, bagtyar we batly ýanglanýan setleri ýurdumyzyň awadançylygynyň watanymyzyň gülläp ösüşiniň öz boşy suwtnamasydyr. Döwletimiz ösüp gelýän Türkmenistanyň tomusky diýinçaliş döwrüni şadiýan we peýdäli geçirmegi, diýinçalmagy we saglyklaryny berkitmek üçin hem alada edýär. Çağalyň şadiýan we batly ýanglanýan setleri bagtyar çağalyk üçin hormatly prezidentimiz gahryman arkadagymyza hoşallygyň öz boşly owadadyr.